Geçen hepdelerde Jeňgi Bedr, Bedir jeňinde perişdeleň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we sahabalara arka bolupda, din arka bolupda, perişdeleň kömege gelmegi we iblis şeýtanyň gaçyp gitmegi we Ebu Jehl mel'un-da heläk bolmagy, ölmegi Päk Allah köklediginden geçipdi. Emma Iblis gaçandan soňra, Ebu Jehl-de ölenden soňra, Sümme kale sallallahu aleýhi we sellem, Seyuhzemul jem'u we yuwelluned-dubur. We fi rawaýetin kale sallallahu aleýhi we sellem li Aliýinil Murtaza razyýallahu anh, Nawilni qabzatan min turab. Oňa Pygambarymyz gaýta mübärek telärine, çadyra, girip, doga edip, daşaryk çykyp, ýene jeň meýdanyna baryp, Seyuhzemul jem'u we yuwellune dubur diýipdir. Ine basymlykda bir kafirleň leşgeri basylyp-da, yzyna gaçyp gider diýipdir. O hem Hezreti Alyýa aýdypdyr, Maňa bir awuç, bir gysym çäge al diýipdir. Ýerden çäge alypdyr, Pygambarymyza beripdir, Hezreti Aly Murtaza razyýallahu anh. Fetenawelaha sallallahu aleýhi we sellem westakbala biha Kureýşen summa kal şahatil wujuh Allahumma r'ab kulubahum we zelzil akdamahum. Bir gysym çäge alyp, o hem kafyrlara gaşyn bakyp, Şahatil wujuh! Kafyrlaň ýüzi beter teleke boldy. Hudaýa şolaň kalplaryna gorky okla we şolaň aýaklaryny titret, daýaw durup bilmesin diýipdir. O hem çägäni elindäki bir awuç, bir gysym çägäni bire-billigi bilen kafyrlara gaşyn belläpdir. Felem ýebka minel müşrikine ahadun. Illa mele'et aýnehu we menhareýhi we aýneýhi. Şo kafirlaryň içinde bir nefer galmandyr. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň elindäki atan çägesiniň şo kafiriň gözüne, burnuna, agzyna girmesin. Her gaýsynyň agzyna, burnuna girip, Näme etjegini bilmäni aňryk-bärik dolanybertdili, elini ýüzlerine tutup, burunlaryna tutup. Resulullah janyň bir gysym, bir awuç atan çägesi tamam kafyrlaň ýüzüne, burnuna, gözüne, agzyna giripdir. Şu aýdýan gürrüňim Sure-i Enfal ikilenji safhasynda hut Allaň kelamynda bar. Wema rameýte iz rameýte welakinnallaha rama. Allaň kelamy şi. Wema rameýte iz rameýte. Eý Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Sen ol çäge alyp atdyň ha, sen ataňak, welakinnallaha rama, Hudaý atdy ony diýipdir. Hut Allaň kelamy şi. Wema rameýte iz rameýte welakinnallaha rama. Wema rameýte iz rameýte. Sen çägäni alyp atdyň, sen ataňak, welakinnallaha rama. Hudaý atdy o çägäni. Tamam kafirlaň gözüne, burnuna, agzyna gaşyn giriberipdir. Oňam aňryk bärik görnüberipdirle. Fenhezemel kuffaru we radifehum el muslimun. Ebu Jehl öldi, Iblis gaçyp gitdi. Oňam kafirler yzyna gaçmaga durupdyrlar. Bütin leşger. Musulmanlary-da yzyndan kowalapdyrlar. Ýektulune we ýesirune fi neşatin we hidde. Resulullah jan o aýat okyp, Çäge gelende belländen soňra musulmanlar gaýtadan bir jan girip, gaýtadan bir hoş bolup, kafirleri ýetişdiginden hem öldürip, hem esir etmäne durupdyrlar. Kafirler-de gaçyp, ol oýdan ol oý, o depeden o depe, müň nefer, musulmanlar-da 300 neferiň döwregi. Hudaý kömek berse öwünde zat durmaýan. Allah Taala arka bolsa öwünde zat durmaýan. Adam Hudaýdan tamakin bolmaly. Hudaý arkam bolsun diýip hereket-de etmeli. Geçen hepdelerde gowy geçdi gürrüňler. Ol oýdan ol oýa. La yedrune keyfe yedhulune Mekketel Mukerreme hacilen. Ýolda utanyp barýaly biz Mekgä näjire girmeli? Bula Mekgä baryp habar bermeli, biz basyldyk diýmeli. Müň nefer teçhizaty jengisi tamam mujehhez, hemme zatlar amada. Nagadar atlary bardy. Bula 300 neferdi musulmanlar, kafirler 1000 neferdi. La ýedrune keýfe ýedhulune Mekketel Mukarreme hajelen, nädip Mekgä girjeklerini bilmändirler. Näme habar bilen barmaz? Ebu Jehl ölenden soňram betbagt. Wentehakatil wentehatil ma'rike bi fethin mubin. Bütin musulmanlara peýda bolup Bedr savaşy tamam bolýar. Kafirler gaçyp, Ve kâne katlâhum seb'îne raculen ve usire minhum seb'ûne. Kafirlerden 70 nefer ölüpdir, öldürilipdir, 70 nefer de esir etdirler. Musulmanlar kafirlerden 70 nefer öldüripdirler, 70 nefer de esir etipdirler. Köpüsi-de Kureýşiň men diýen ulakan-ulakan adamlaryndan. Welemma temmel fethu ersele sallallahu aleýhi we sellem. Tamam jeň meýdan, savaş tamam bolupdyr. Öldürilen öldürilip, kafirlerden esir bolan esir bolup, gaçyp giden gaçyp gidip, Oham pygambarymyz iki däne jawan sahabasyny, 20 ýaşa ýetmedik jawan sahabadan ikisini ýetiň Medinä habar beriň, musulmanlar piruz bolanlygyny bardaň eşitdiriň diýipdir. Ewat bollaň, öňçäk habar berýänlerden boluň, şon soňra Medine-i Münewweräk-de habar bolupdyr jeň bolanlygy. Narahatydamyşdyk Medine-i Münewweräň, Medine-i Münewwerede galan sahabalar, musulmanlar. Ýetiň habar beriň, buşluk bolsun diýipdir. Iki däne jowan sahabasyny iberipdir. Eý mu'min musulman doganlar! Eý jowan dostlar! Yzyndan bolan wakalary gowy dykgat ediň. Sümme emere sallallahu aleýhi we sellem bi ilkai haulâil hubesâ O hem pygamberimiz aýdypdyr, Kafyrlaň nejis jüsselerini, kafyrlaň nejis maslyklaryny Bedirdäki guýa oklaň diýipdir. Çah, guýyň içine oklap goýberiň diýipdir. Üşürden getiriň. Şu Bedir meýdanynda guýula kän, şoň birine gömäň diýipdir, hemmesini üşürden. Oňam kafyrlaň nejis maslyklaryny, jesetlerini getiripdirler. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ol maslyklaň üstüne baryp, olara bir zat aýdypdyr, maslyk ýatanlara. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Bi'se aşur aşiretun nebi kuntum li nebiyikum. Ol heläk bolanla, o darganla hemmesi Mekkelidi kafirlada. Hemmesi pygamberimiziň obadaşy. Oňam pygamberimiz olaň üstünde durup aýdypdyr. Bi'se aşiretun nebi kuntum li nebiyikum. Siz ne beýle teleke adam bolduňyz? Öz taýfaňyzdan bolan pygambere telekelik etdiňiz diýipdir. Kezzebtumuni we saddakaniyen-nas. Siz meň obadaşym bolup, taýfadaşym bolup maňa ynanmadyňyz. Muhammet ýalançy diýdiňiz, halk maňa ynandy diýipdir. Kezzebtumuni we saddakaniyen-nas. Meň obadaşym bolup, taýfadaşym bolup, Mekgäň adamsydym men-de diýipdir. Gelip Medinäň döwreginde jeň bolup otyr. Ne beýle bir teleke millet bolduňyz siz diýipdir. Sizem maňa teklip etdiňiz. Ýalan aýtýanyň diýdiňiz, emma halk maňa ynandy diýipdir. Wa hazaltumuni wa nasarani en-nas. Hiç maňa kömek bermediňiz, eý obadaşym diýipdir. Şu ölüligiň üstüne baryp gygyrypdyr. Maňa kömek bermediňiz. Tamam başga ýurduň adamlary maňa kömek berdi diýipdir. We ahrajtumuni we awani en-nas. Eý obadaşym diýipdir. Siz meni öz obamdan çykardyňyz diýipdir. Meni Mekgeden çykardyňyz diýipdir. Men baryp başga ýurtda, 500 kilometr fasalada bolan Medinäň adamlary jaý berdiler maňa özünden diýipdir. We ahrajtumuni we awani an-nas. Meni öz ýurdumdan çykardyňyz diýipdir. Ne beýle telekar adam bolduňyz siz diýipdir. O-da ahyr zaman pygambar. Eý adam päli azsa ýaman azýan bolmaly-ha. Eý musulman doganlar! Resulullah janyň bu ötümli gürrüňleri näme? Öz ýüregindäkini çykaryp aýdypdyr, maslygyň üstünde aýdypdyr özünde. Nejis bolup ölüp giden kafirler aýdyp otyr. Siz maňa ýalan diýdiňiz, halk maňa ynandy diýipdir. Siz maňa kömek bermediňiz, halk kömek berdi. Siz meni Mekgeden öz ýurdumdan çykardyňyz, ata-babamyň ýurdundan çykardyňyz. Emma maňa baryp başga ýurtdan jaý berdiler diýipdir. Muň içinde bir esasy ders bar, inşallah işdä gürrüň ederis. Oňam bulary guýyň içine okan, üstüne gum guýulypdyr. Oňam jeň meýdanynda Resulullah jan hemişe üç gün dagy bolup, hemme zatlary tertipläp, oňam gitýänmiş. Oňam Pygambarymyz aýdypdyr, ýükleri daňyşdyryň, Medine-i Münewwerä gaşyn ugramaly diýipdir. Oňam düýesi ýükleri daňylyp, Resulullah jan pyýada ugrap, ýene o kafyrlaryň maslyklarynyň üstüne gömülen guýyň üstüne barypdyr. Näme Resulullah janyň içinden çykar ýaly däl-dä bu ýagdaý. Öz agalary, öz obadaşlary gelip Medinäň mantakasynda Bedir diýen ýerde pygambarymyz bilen ölüşmeli. E beter päl ýamanlyk dämi aýşy? Beter adam azmak dämi aýşy? Adam Hudaýyny ýatdan çykarsa, köneli aýdýar-da, Hudaýdan gorkmasykdan gork diýipdir-de. Hudaýdan adam gorkmasa her näme edäýän-ha. Hemmesi Resulullah janyň öz obadaşy. Eý başga gürrüň gerekkä şu gije dagy. Fat Allah Taaladan dilemeli, Hudaýa bizi mähebbetiňden aýyrma. Hudaýa dostlaň mähebbetinden aýyrma. Hudaýa saňa ýakynlatýan amaldan aýyrma. Fakat şu ders alyp gidibermeli şul. Hudaýyň mähebbetinden düşen adam Hudaýyň dostlarynyň-da mähebbetinden düşýän-ha. Hudaýa ýakynlatýan amalyň mähebbetinden-de ýere düşýän-ha. Eý jowan dost! Eý musulman! Eý türkmen doganlar! Şuly bir hakykat bolup geçen ýagdaý. Oňam Resulullah jan olaň nejis maslyklarynyň üstüne baryp, ýeke-ýeke atlaryny we dädeleriniň-de adyny tutup gygyrypdyr. Ýa fulan ibni falan! Ýa falan ibni falan! Eý, Ebu Jehil falanyň ogly! Eý, Utba falanyň ogly! Eý, falany falanyň ogly! Ýeke-ýeke atlaryny tutupdyr. Oňam aýdypdyr, Eýesurrukum ennekum ata'tumullaha ta'ala we rasulehu? Size gowy bolmardymy? Hudaýyň diýenini eden bolsaňyz, Resulullahyň diýenini eden bolsaňyz gowy bolmardymaý? Şolara hitap edip aýdyp otyr, ölülere, kafyrlaryň jesedine. Oňam yzyndan aýdypdyr, Fe inna kad wejadna ma wa'adana rabbuna hakka, fe hel wejadtum ma wa'ada rabbukum hakka? Eý, kafyrlar! Men-ä Hudaýyň wada bereniniň wadesini tapdym. Hudaý maňa wada berdi, piruz ederin diýip, men-ä piruz boldum. We Hudaý-da kafyrlara wada etdi, azabym bar diýip. Men-ä Hudaýyň wada edenine ýetişdim. Hudaýyň wada eden zadyny tapdym. Siz-de indi bu dünýeden geçdiňiz. Pursatyňyz tamam boldy. Wagt tamam boldy. Aýa siz-de Hudaýyň wada eden azabyna ýetişdiňizmi? Şeý diýipdir Resulullah jan. Oňam bir maslygyň üstünde gygyryp duransoň, Hezreti Omarul Faruk razyýallahu anh kepläpdir. Ýa Resulallah! Ma tukellimu min ajsadin la arwaha laha? Ýa Resulallah, sen näme aýdyp otyň? Bularam maslyk diýipdir. Sen kesiň eşitjekmi bula diýipdir. Sahyhul Buharyda bar gürrüň şi. Kurany Kerimden soňram sahyhtarin kitap. Ma tukallimu min ajsadin la arwaha laha. Bular bir maslyk. Sen näme maslygy kepläp duň, bulaň ruhy ýok ki, bular eşitmeýär ki diýipdir. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem and içip, kasam içip bir kep aýdypdyr. Wellezî nefsu Muhammed sallallahu aleýhi we sellem biýedihi. Ol Allah bilen and içýän diýipdir Resulullah jan. Kimiň janym şu Allahyň elinde, Ma entum bi esma'a lima aqulu minhum, welakin la yujibun. Muttafakun aleyh, keza fil mişkat. Men Allah bilen and içýän diýipdir Resulullah jan. Men şu kepleri aýtdym ha ýaňy. Siz-de eşitdiňiz. Şolardan daýawrak eşitdiňizmika diýämaň, siziň eşidişiňiz bilen şu ölüleň eşidişi depbe-desseň diýipdir. Welakin la ýujibun. Ýöne fakat bular jogap berip başarmaýarlar. Allah bilen and içýän diýipdir Resulullah jan. Şu ölüli eşidip oty, siz şolardan beterräk eşdeňizak diýipdir. Resulullahyň mübärek aýdan sözi şu. Ýöne ölüli fakat jogap berip bilmeýär diýipdir. Ýogsa eşidip otyr-a diýipdir. Ine, kafirlaň Bedir jeňinde ahyr heläk bolup, betbagt bolup, Resulullahyň bijir narahatysyna sebep bolup, läneti bolup-da, ebet horluga düşen adamlar. O-da Resulullah janyň mübärek aýdan sözleri. Eý mu'min musulman doganlar! Şul kafirlaň ýagdaýyny pikir etdäň görüň. Ölüp giden kafirlaň. Aýa indi toba etjek diýseler, ki Resulullah jan and içip aýtdy, pygambarymyzyň kefinde eşidip dula. Hä, indi toba edeýin diýse wagt berilermi şolara? Berilmeýär. Hä, biz gowy adam bolmalymyşdyk diýse, bolýa öwrülermi? Hiç öwrülmeýär. Ýok, wepasyz dostlar, fany dünýäniň ölinçäň terk etme haýr-u ihsanyň. Bir baransoň gelmek ýokdur ynsanyň. Ynan, bu sözleriň ýalany bolmaz diýýär Magtymguly kaka. Bir baransoň, gelmek ýokdur ynsanyň. Ynan, bi sözleriň ýalany bolmaz. Öwrüljek diýse başarýalamaý, başarmaýar-da. Hudaý Taala bitin ynsanlara wagt beripdir. Käde bir kynçylyklary ýetirýär, adam toba eder ýaly. Ýene toba etmeýär. Käde günä edenseň bir garaňkylyklar düşürýär üstüne, ýene toba etmeýär. Käde günä etseň beterräk beterräk ýagdaýlar kökezýär, toba etmeýär. Ýöne häzir wagty bar. Emma ajal üstüňe gelenden soňram, ölüm üstüňe gelenden soňram tamam bolýar. Nahaýy fursat elden gitýär. Kurany Kerimde kän ýerlerde aýat bar, dogry şu barada okysam häý gürrüňden men çykmaly bolýan-da. Sure-i Münafykun onulanjy aýa manysyny aýdaýyn. Aýryljak bolup duran adam hut Allaň kelamy, ýadyňyza salaň, Sure-i Münafykun onulanjy aýa. Hut Allaň kelamy, hut Rabbul Aleminiň kelamy. Aýryljak bolup duran adam aýtjak, Rabbi! Eý bar Hudaýa! Lewla ahhartani ila ajalin karib. Hudaýa, maňa bir azajyk wagt ber, bir azajyk meň ömrüm uzalsyn. Fe assaddaka we akun mines salihin. Hudaýa, men birime sadaka berjek we men indi gowy adam boljak. Ajalin karib, azajyk wagt ber aga, ýa Rabbi diýip aýtjak. We ekun mines salihin. Hudaýa men indi gowy adam boljak diýjek. Allaň kelamy şu. Hudaý Teala onuň jogabyny aýtjak. We len yuahhirallahu nefsen iza jaa ajaluha. Wallahu habirun bima ta'malun. We len yuahhirallahu nefsen iza jaa ajaluha. On birlenji aýa, Sure-i Münafykun, 28-lenji paradaşy. Emma Allah Tagala aýtjak, bir adamyň ajaly gelenden soňram, bi hiç unwan Hudaý şony yza goýmaýar diýipdir. Bi hiç unwan Hudaý yza goýmaýan diýipdir. Olaň fursatlary tamam boldy. Emma ikimizden çürim fursat. Elhamdülillah ba häzir. Ikilenji ders almaly zat, gysgarak geçeýin. Iman nesip etmän geçdi şolara. Ýagny Hudaýyň. Ýagny özüniň eýesiniň duşmany bolup gitmeli. Allah Tagalaň iň ýakyn dostunyň duşmany bolup dünýeden geçip gitmeli. Beter teleke zat dämaý? Eý musulman doganlar, iman näme biz çaý suw içjek bolamyzda Bismillah diýdirýä. Allaň ady bilen içýäs. Elhamdülillah Allaň ady bilen goýýas. We şu ýaşap berşimiz bilen bir gün Hudaýa gaşyn bararys we jennete gireris diýip-de adamy bir engize bilen, hedef bilen ýaşatýan zat iman dälmi aýşy? Hawa iman. Adam imansyz ýaşasa nämeden çürim ýaşamaly şu dünýede? Nirä barmaly? Ha ýerek gaşyn gitmeli? Belli däl. Haçan ölseň tamam boldy diýmeli. Hakykat namartdyr imansyz geçen, iman bile barsaň nerdek bolar sen? Eý bu nagat owadan aýtýar Magtymguly işan. Hakykat namartdyr imansyz geçen, iman bile barsaň nerdek bolar sen? Eý beter namart dämaý imansyz geçen adam? Emma iman bile barsaň, iman beýik Allaň mähebbeti bilen diýdigi. Resulullaň mähebbeti bilen diýdigi, şoňa iman diýilýär. Şu zamanda kän sowatly, basawat doganlaryň bir soragy bar. Ajap pursat, gowy dykgat ediň. Ahunjan, iman getirmek beýin rahaty bolsa, sadaja zat bolýan bolsa, kafirlik bir biter teleke bolýan bolsa, bu gadar purfusurly bar näme diýip musulman bolmaýarlar? Bu gadar danyşmend adamlar bar, näme diýip musulman bolmaýarlar? Öwwelena geçen hepde geçdi. Ebu Jehl ady nämemişdik? Ebul Hikem, danyşmend adammyşdyk. Emma bahyllyk, hasadat magamyna daýanyp, onuň-munuň kefinden gaçyp, kafir dünýeden ötüpdir. Şu mahalky ýagdaý-da şeýle. Arasynda bir imana girsem diýýär. Emma eger imana girse, dünýe boýunça habar boljak. Falany, heý bir ýakasy belli ussat, ýa ulukan bir professor musulman bolupdyr diýilse, abraýy gaçjak. Döwrege halka näme jogap bermeli? Özüniň ýoldaşlaryna näme jogap bermeli? Eý basa kuffarra söwdaýy din, Eý basa kuffarra söwdaýy din, Bendişan namusu kibru anu in. Eý berekella Hezreti Möwlana. Ewliýa bolup geçen, teberrik bolup geçen, Hudaýa aşyk bolup geçen, Resulullah aşyk bolup geçen Mesnewi şerifindeki adyna Keşşaful Kuran diýilýär, Kuranyň tefsiri diýip at dakylýan kitabynda aýdýar, Eý besa küffarra söwdaýy din, Bendişan namusu kibru anu in. Kän kafirler bar diýipdir, musulman bolmak ýadyna düşýär diýipdir. Eý men-de imana girsem, men-de Allahyň mähebbetine girsem, men-de Resulullahyň yzyna düşsem diýip, kän kafiriň ýadyna düşýär. Bendişan namusu kibru anu in, ýöne şolaň öwünde bir bent ba, bir set ba, şolar musulman etmeýär. O-da näme? Abraýym gider elimden diýýär. Tekepburlygy ba, anu in, onuň-munuň ýüzüni gözleýär. Men onda halka näme jogap bereýin diýýär. Men onda hemklasylama näme diýeýin diýýär. Men onda hemmähelläme näme diýeýin? Men hanabadama näme diýeýin diýýär. Eý basa kuffarra söwdaýy din, bendeşan namusu kibru anu in. Bent bolupdy öwlerine. Men abraýym gider diýýär musulman bolsam. Tekepburlygy bar. Halky gözüne görünýär. Ondan çürim galýar, sadaja da. Meger kän adam ýokmy? Musulman özi, emma ulamalaryň mejlisine gelip bilmeýär. Näme diýip? Gelsine özüne kiçiklikmika diýýär. Özüne biabraýlykmyka diýýär. Ýogsa gelmek hem on gelip otyrňyz beýin rahaty dälmi meger? Beýin rahat edämi meger şu mejlise gelmek? Müňlerçe şowk bilen gelinmeýärmi? Näme diýip kän adam getirmeýär? Bende şan, namusu, kibru any. Gelse, e, falany, bijir adam-da gelipdir muňa, şondan çekinip-de galýar. Rahatjak kimiň gürrüňi? Kafir-da, sowatly, danyşment imana girmeýär. Ebu Jehliň ýagdaýy. Tekepburlyk, onuň-munuň kefi, E, palany-da musulman bolupdyr diýip, şo ýagdaýly musahebä girjek, o hem şondan çekinip çyk galýar-da. Eý, dost, iman gürrüňi, birazajyk üstünde dureýin. Gowy dykgat ediň. Şu gürrüňde aýdaýyn, om imanyň üstünden geçjek. Hezreti Imamy Agzam mezhep başymyz Ebu Hanifeden sorapdyrlar. Eý mu'min musulman, eý jowan dost, eý sowatly dost, ikimiziň gürrüňimiz. Eý Ymamy Agzam, bir adam musulman bolsa, ihtimal barmy dünýeden kafir geçsin? Ajap sual. Bir adam ihtimaly barmy özi musulman bolsun. Onda-da dünýeden geçende Hudaýyň duşmany bolup kafir dünýeden geçmeli. Ýagny jany çykjak bolanda bu zatlara ynanmany jany çykyp gitmeli. Hi boljak zatmy şi diýipdirler. Hezreti Ymam Agzam aýdypdyr, Bir niçe zatlar bar, şo zatlar musulman adamda bolsa, ähtimaly bar diýipdir, adam dünýeden geçjek bolanda bu zatlara ynanman geçsin, Allaga, Kurana, Resulullaha ynanman geçsin, ähtimaly bar diýipdir. Hudaý etmesin, Hudaý salmasyn. Şoň biri adam dünýeden geçjek bolanda musulmançylykdan çykypda adamy kafir edip dünýeden geçirýän sebebiň biri adam musulman adam özüniň musulmanlygyna şükretmeýän bolsa, özüniň musulmanlygyna hoş bolmaýan bolsa, Özüniň Allaha imany bardygyna hoş bolmaýan bolsa, Hudaýyň dergasynda durup, Ýa Erhamer Rahimin, Ýa Rabbel Alemin, bi rahmetike ýa Erhamer Rahimin, Eý bar Hudaýa, eý bar Hudaýa iman, eý bar Hudaýa abraý, eý bar Hudaýa jennet, eý bar Hudaýa parahatçylyk diýip Hudaýa doga edip oty, şu zatlara özi hoş bolmaýan bolsa, şol adam hatarda ahyr deminde kafir bolup geçer. Hudaýyň dergasynda duranlygyna özüniň hoşlugy ýok. Hudaýa mähebbeti bardygyna özüniň şükri ýok. Hudaýyň huzurynda durupdy, Allany çagyrýar, şoňa hoşlugy ýok. Şol adam hatar diýipdir, imandan çyksyn diýipdir. Ony muny gaýgy edenişik bolup, ony muny güldürjek bolup-da, özümize zereň diýdirjek bolup-da, öwräk-öwräk baryp-da, imandan çykyp-da dünýeden geçip gidagamaýlyň. Imandan geçip, dünýeden geçagamaýlyň. Hudaý Taala hiç haýsymyzy, belki ümmeti Muhammedi sallallahu aleýhi we sellem nury imandan aýyrmasyn inşallah. Ikilenji pygambarymyzyň aýdany munda gysgajyk aýdaýyn. Eý, obadaşym diýipdir. Iman-a getirmediňiz, maňa kömek-de bermediňiz diýipdir. Maňa dine kömek bermediňiz. Din Hudaýyň diýenini tutmaga, Hudaýyň itaatyna kömekleşmediňiz diýipdir. Hudaýa şükür imanymyz bar, Hudaýyň dinine kömekleşeýliň. Hudaýyň dinine kömek berýän adama Hudaýyň kömegi-de şoň üstündedir-ha. In tansurullaha ýansurkum. Kurany Kerim aýdýar, Allah aýdýar. Eger siz dine kömek berseňiz, men Hudaý wada berýän size kömek berjek diýipdir-da Hudaý Taala. Eý jowan dost, Hudaý saňa ylym beren bolsa, halka ylym öwret. Kurany Kerim bilýän bolsaň öwret. Malyň bolsa malyň bilen dine kömek et. Diliň bar bolsa Allah kuwwatyň bilen kömek et. Şirket etmeli ýerde şirket et, özüň wujudyň bilen, şerket etmegiň bilen dine kömek et. Hezreti Imamy Agzam Ebu Hanife razyýallahu anh şägirdi barmyşdykda, ýetimlikden, horlukdan okyp alym bolan şägirdi. Iň ýakyn şägirdi, öwwelin derejedäki şägirdi Imam Ebu Ýusuf. Aýryljak wagtynda bir mollalaň biri aýadatyna soramana gelipdir. Oňam aýryljak wagtym içdik. Ymam Ebu Ýusubyň, Ebu Hanifäň şägirdiniň. Heý öljek wagtym içdik. Oňam bir molladan zat sorapdyr. Molla-da heý bilmändir. Oňam jogabyny aýdypdyr. Bir geň, kyn, bilämaly meselelerden sorapdyr. Oňam tamam bolupdyr gürrüňi. Bolýa Hudaý kuwwat bersin diýip çykyp gidipdir ýaňky molla. Ýaňky molla näme diýýär? Gapa ýetmäkäm, Ebu Ýusuf aýryldy diýip eşidildi, eşidildi, habar geldi diýýär. Ýagny ahyrky öljek wagtynda-da, Hudaý maňa ylym berdi, men-de ylmymy halka seçip dureýin, belkem, dine kömek bolsun we belkem beýik Allaň rizaýaty şonda bolsun diýip, şonda aýdyp galypdyr-da. Ahyrky deminde. Öwlüýä adamlar dämaý şyla? Merd adamlar dämaý şyla? Eý, jan dost, näme diýip fakat şyla gürrüň bolup geçmeli? Näme diýip şyla fakat hekaýa bolup geçmeli? Hany merde meýdan? Hany himmet? Hany gaýrat etmegimiz? Hudaý maňa ylym berdi diýip, ahyrky deminde-de zat sorap, şu mollak zat öwredip otyr diýýärdi. Gasa ýetmäkäm aýryldy diýip habar geldi diýýär. Wujudymyz bilen, dilimiz bilen, malymyz bilen, Allah kuwwatymyz bilen, şirket etmegimiz bilen, ylmymyz bolsa ylmymyz bilen, Kurany Kerim bilýän bolsa Kurany Kerim bilen hyzmat et, Hudaý seň arkaňdyr. Haýyr gazan, bolar ýanyňa ýoldaş, Ýogsa gabra ýeke, ýeke gider sen diýýär Magtymguly işan. Fursatdyr, geleýliň Rasulullah janyň mübärek gürrüňlerine. Kafyrla gömüldi, Rasulullah iman getirmäni, dine kömek berip bilmäni, Rasulullany Mekge-i Mükerremeden çykaryp, ahyr zelil bolup, hor bolup geçip gitdiler. Emme, eý jawan dost, Rasulullah janyň-da sahabalaryndan aýrylanmamyşdyk. On dört sahabasy şehit bolupdyr. Bedir jeňinde on dört sahabasy şehit bolupdyr. Şoň biri kim? Sa'd ibn Haýseme razyýallahu anh. Allah Tagala ondan razy bolsun, ruhuny şat etsin inşallah. Elbetde şatdyr bi gije. Hemişe-de hoşdur, has bi gije inşallah. Sa'd ibn Haýseme jowan oglanmyşdyk. Eý jowan dost, gürrüňini gulak assana aýt. Galal Hafiz ibn Hajar, Isteheme ýewme Bedrin Sa'd ibn Haýseme we abuh, feharaje sehmu Sa'd, fekale lehu abuhu, Ýa buneýýe äsirni el-ýewme. Bedr jeňinde şi Sa'd ibn Haýseme men gitjek diýipdir. Dädesi Haýsama men gitjek diýipdir. Ahyr ikisi maslahatçy bolupdyr, gurra çekmeli bolupdyr. Gurra keşi etmeli bolupdyr. Gurra keşi edipdirler, gurra çekipdirler. Gurra ogluna çykypdyr Sa'de. Oham dädesi ogluny öwüne getirip aýdypdyr, Ýa buneýýe, belli bolýar kişejik oglanmyşdyk. Jan oguljygym diýipdir. Äsirni el-ýewme. Gel şu gün maňa ejaze ber. Indi däde bolup ýalbaryp otyha. Lap Resulullahyň şagirdi ikisi-de. Ata ogul, däde ogul gora çekdiler, ogul çykdy, ogul gitmeli boldy. Oham, ýa buneýýe, äsirni el-ýewme. Jan ogul, gel şu gün maňa ejaze ber, men gideýin. Gora seň adyňa çykdy. Onda-da men gidaýyn diýipdir. Aý ogly bir jogap beripdir-ow. Aý ogly bir jogap beripdir-ow. Ýa ebeti, lew kana gaýral jenneti faaltu. Eý däde diýipdir. Barýan ýerim jennet behişt diýipdir. Eger behiştden başga ýer bolsa däde seni ugra diýerdim. Emma jennetden çürim däde ogullyk bolmaz men özüm gitjek diýipdir. Ýa ebeti, lew kana gaýral jenneti faaltu. Eger barýan ýerimde behişt bolmadyk bolsa, eger jennet bolmadyk bolsa, eger Allah Tagalaň tamam rahmatyny döken ýer bolmadyk bolsa, däde sen git diýerdim, emma jennete özüm gitjek diýipdir. Bu tada ata-ogullyk bolmaz diýipdir. Jähennem menen behiştden çürim, ata-ogullyk bolmaz, är-heleýlik bolmaz, ussat-şägirtlik bolmaz, dost-ýarlyk bolmaz. Ýa ebeti, lew kana gaýral jenneti fealtu. Eger jennetden başga zat bolsa giderdim diýipdir. Gidipdir-de, şehit-de bolupdyr-da, jennete-de barypdyr-da. Gidipdir-de, şehit-de bolupdyr-da, jennete barypdyr. Eý, bulaň gudraty imanlary näme? Eý, bulaň gudraty mähebbetleri näme? Eý, bula Hudaýyň wa'desine ynanyşlary nähili? Eý, bulaň Kurany Kerime amal etişi nähili? Şonuň hudy Kurany Kerimde bar, Sabiqu ila magfiratin min Rabbikum we jannatin arduhas semawatu wal ard. Allah Tagala aýdýar, Sabiqu, sabiqu, musabaga beriň. Behişde gaşyn her kim öw çykjak bolsun we öw behişde girjek bolsun diýýär. Hudaýyň kalamy şu. Sabiqu ila magfiratin min Rabbikum we jannatin arduhas semawatu wal ard. Musabaga beriň eý musulmanlar diýipdir. Hudaýyň jennetine gaşyn, Hudaýyň rahmatyna gaşyn, Hudaýyň magfyratyna gaşyn, bereketine gaşyn öw çykjak boluň diýipdir. Dädemden yz bolmaly, zenanadan yz bolmaly, aga-ini bolmaly, o gürrüň bolmaz diýipdir. Hudaý Taala aýdýar şuny. Bulaň Kurany Kerime amal etişini, bulaň merdi meýdanlygyny ikilenji ders almaly zadymyz. Eý jawan dost! Eý hajy däde! Eý ýaşuly ýaş kiçi! Eý mu'min musulman aýal we erkek doganlar! Gowy dykgat ediň şu gürrüňi. Nämeden çürim, biz il-günümiziň içinde behişt agzalsa, bir roýaýy bir zat, aý bir zat bar bir gabatda, bir hyýaly bir zat ýanak pikir etmeli. Bir behişt diýip bir zat ýadymyza düşýär. Imanymyz bar ki, emma şu behişt agzalsa, Şu ogul-gyzyň arasynda, ene-ata ogul-gyzyň arasynda jennetden gürrüň edýärmikam? Jan ogul, çyllap her kim jennete barmalydyr öňçäk diýilýärmaý? Ýok, behişt asyl agzalmaly däl. Behişt diýip agzalsa-da, bir ruýaýy, dişde görülýän bir zat ýaly hesap etmeli. Eý musulman, eý Allaň kelamyna imany bar adam! Kurany Kerimde 200 ýerden, dewist, 200 ýerden kän jennetden gürrüň etýär-de. Hatda ýaňy okaýan kary ýassy namazdan soňram okydy. Şonda-da imanly adama jennet bar diýip aýtdy. 200 ýerden kän ýerde gürrüň etýär. Bir ýerde, iki ýerde, üç ýerde, 50 ýerde, 60 ýerde, 150 ýerde, 100 200 ýerden kän. Behişdiň gürrüňini, jennetiň gürrüňini, türkmen jenneti uçma diýýär. Uçmaň gürrüňini etýär. Şeýle Kurany Kerimde kände bolsa, biz öz aralarymyzda agzalmalyamaý? Jennete höweslik, jennet Allah Tagalaň tamam rahmatyny döken ýeri. Hudaý tamam rahmatyny döken ýeri. Jennet gürrüň edilse, bir dişdäki bir zat ýaly edip agzaýas. Ýok, jennet hyýaly zat däl, roýaýy zat däl. Kurany Kerim gat'an açyk edip aýtýan gürrüňi. Allah Tagalaň beren wädesi imanly adamlara. Teýýarlap goýdum diýipdir. Resulullah jan Miraja çykanda, şuny aýdaýyn inşallah yzyny alyp gideýin. Miraja çykanda doganym Jibril bir zadyň ysy gelýär, heý bir ýokumly diýipdir. Bir zadyň sesi gelýär, näme şu diýipdir. Senetli gürrüň haşla. Kurany Kerimde 200-den kän Resulullah janyň da birji däne teberrük gürrüňi. Jennet barada. Behişt barada, uçma barada. Nämäň sesi şu diýipdir. Jibril perişde aýdypdyr, Jennetiň sesi, behiştiň sesi diýipdir. Näme diýýärdi jennet diýipdir. Onda behişt, jennet Hudaý Taala aýtýar, Ýa Rabbi, eý bar Hudaýa! Meň içim jennetiň içi-de, suwdan doly, äselden doly, nemetden doly, harirden doly, ýüpekden doly, içinde hemme nemet bar, maňa kimi getirjek sen, basymrak getirseň men gözleşýän diýipdir. Oňa Allah Tagala-da oň jogabynda aýtdy, Leki kullu muslimin we muslima. Eý jennet, her kim Allaha imany bolsa, Resulyna imany bolsa, ameli salyh etse, beýik Allahdan başga Rab tutunmasa, halys Allaha muhlis bolup bende bolsa, eý jennet saňa şony iberjek seň içiňe. Kalat razitu. Kalat razitu. Jennet aýdypdyr, Hudaýa men şol adamlara razy iberseň diýip aýtdy diýipdir. Şol jennet. Bulaň edip jennete höwes etişini gözle sahabalaň. Dädesi bilen gora çekilende, Ýok, öňümizde jennet bar, däde özüm gitjek diýipdir. Gidipdir-de, şehit-de bolupdyr-da, jennete-de barypdyr-da. Ýene bir üç-dört dagyga, bäş dagyga wagtymyz bar. Hem Resulullahyň gürrüňiniň yzy, bireme dersler galsa indiki hepdä goýarys inşallah. Ýene-de şehit bolan Bedr jeňinde jowan sahabaň biri Harise. Harise. Bir jowan sahaba enesini beter gowy görýänmiş, enesi-de ony gowy görýänmiş. Harysa şehit bolupdyr. Tamam boldy. Keýp etdi gönenine. Bir jowan oglanmyş. Näme, beter ýaşy kiçejik bolmaly. Şony Resulullah jan kän jeň meýdana ibermerdi, köplerçe döwrekden fakat gözlederdi diýýär. Fakat negehbany etdirerdi diýýär. Suw içip durka howuzdan, dogry bokurdagyndan ok degip şehit bolýar. Hezreti Harysa razyýallahu anh. Bir nowjawan fakat ýöne köplerçe gapdaldan kömekleşýänmişdik. Belli bolýar kiçijik oglan bolmaly. O hem Resulullah jan Medine-i Münewwerä gelende enesi öňünden çykypdyr. Ýa Resulallah, Harisaň şehit bolanyny eşitdim diýipdir. Ýa Resulallah, kad arafta menzilete Harise minni. Ýa Resulallah, özüň gowy bilýändirsiň diýipdir. Men Harisäni nägadar gowy görýänimi. Şony beter ma'rufmyşdyk, enesini gowy görýänmişdik, enesi-de ony gowy görýänmişdik. Eý Resulallah, senden soragym bar, dogryňy aýt diýipdir. Meň oglum. jennete girdim ýa jähenneme girdim diýipdir. Eger jennete giren bolsa sabyr etjek, emma eger jähenneme giren bolsa, tera ma asna, gör men näme gülkülikler çykaryp aglaýan ölinçäm diýipdir. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Weýhak, ewe jennetun wahida, welakinneha jinanun kesira, we innehu asabel firdewse. We innehu fi rawaýatin fi jennetil firdewsi. Eý Harisaň enesi! Sen jennetdemi diýip soraýaňa, bir jennet däl ha o diýipdir. Sekiz jennet jennetiň içinde diýipdir. Sekiz jennetiň iň merkezi, çeşmeleň çykýan ýeri Jenneti Firdews diýipdir. Iň üsti bolup duran Jenneti Firdews. Seň ogluň jennetiň içinde däl diýipdir. Jennetiň ortasynda Jenneti Firdewse bardy diýipdir. Harisa Innehu fi Jennetil Firdewsi. Rawahul Imamu Buhari fil Magazi. Jenneti Firdewsde ogluň diýipdir. O hem enesi aýdypdyr. Ferajaat we hiýe tazhak. Gülüberipdir. Seasbir jydaryn diýipdir. Oglum jennete girenden soňra men näme aglaýyn diýipdir. Oglum jennete girenden soň näme aglamaly men diýipdir. Bir Harisaň bir gürrüňi bar. Onda hyzmatyňyza ýetiräýin. Dersini inşallah indiki hepde hökmän gürrüň edmeli bolýas. Harise diýen jowan kiçijik oglan diýdik-da. Bir gün Resulullah janyň öwünden çykypdyr Harise. Oam ýortup çyk çykanda bir nowjawan oglan ýalpyldap çyk Resulullah janyň öwünden çykypdyr. Şo ýaňky şehit bolan Harise bar. Enesi bilen Resulullah gürrüň etdi. Enesi gowy görýärdi. Resulullah-da aýtdy jennetde diýip. Şol Harisa bir gün pygamberimiziň öňünden çykypdyr, ozal jeňden öňünçä. Oňam Resulullah jan Harisa aýdypdyr, Keýfe asbahte ýa Harisa? Sag-aman ördüňmi Harisa diýipdir. Oňam Harisa aýdypdyr, Asbahtu mu'minen billahi taala we taqaddas. Ýa Resulallah, sag-aman ördüm diýipdir. Ýöne öremde Beýik Allah imanym kamyl bolup ördüm diýipdir. Resulullaha beren jogabyny görsen-aý. Sag-aman ördüňmi diýipdir Resulullah jan oňa. Harise-de aýdypdyr, Asbahtu mu'minen billahi taala. Ördüm diýipdir. Allaha imanym kamyl bolup ördüm diýipdir. Oňam pygamberimiz ol Harise jowan oglany ymtihan edipdir. Eý Harisa! Inne likulli kawlin hakykatan. Sen Hudaýa imanym kamyl ördüm diýýäň. Deliliň näme diýipdir. Nämeden çürim şikep aýtdyň diýipdir. Hany imanyň orta okla, nähilli imanyň bar sen göreýin-le diýipdir. Harise näme diýipdir? Ýa Resulallah, azaltu nefsi anid-dünýä. Özümi dünýäň haramyndan alyp galdym diýipdir. Hudaý haram eden zadyna hiç barmaýan diýipdir. Bir. We ke'enni, feke'enni bi arşi Rabbi barizen. Ýedi gat asman, belki behişdiň üstündäki Allah Tagalaň uly arşyny gözüm menen görüp-de duran ýaly-la men şony şu mahal diýipdir. Yzy, Ve ke'enni anzuru ila ehlil jenneh yetezawerune fiha. Ýa Resulallah, hala gözüme görünip duran ýaly, jennetiň içindäki adamlar gujaklaşyp biri-birine gülüşip duranlygy. Şugadar imanym bar diýipdir. Ve ke'enni anzuru ila ehlin nari yeteawewne fiha. Ýa Resulallah, jähennemiň içindäki adamlar wa-weýla diýip gygyryşyp duranlygy gulagymda dargatyp barýar diýipdir. Eşidip-de duran ýaly-la men şolary diýipdir. Şugadar imanym bar diýipdir. Indi Hezreti Harysa imanyny orta oklady, ha şähetdi diýip. Resulullah näme diýipdir? Asabte, ilzem, abdun nawwarallahu teala al-imana fi kalbihi. Ajap imanyň barmyş diýipdir. Sen bir Hudaýyň bendesi, nowjawan oglan, 16-17 ýaşyndaky oglan ha. Abdun nawwarallahu teala al-imana fi kalbihi. Hudaý seň kalbyňy iman bilen ýalpylladyp goýapdyr diýipdir. Harise näme diýipdir? Ýa Resulallah, ud'u li biş-şehade. Ýa Resulallah, Allaň ýolunda ganym dökülmegini höwes etýän, maňa bir doga et-dä diýipdir. Resulullah janyna bolýa doga edeýin diýipdir. Hudaý saňa şehitlik bersin diýipdir. Jeňgi Bedrde-de şehit bolupdyr-da. Jeňgi Bedrde-de şehit bolupdyr. Enesine-de aýtýar, seň ogluň jennetiň orta arasynda, jenneti Firdöwsde diýip aýtýar.